Hormatly ýaşlar geňişiniň agdarlary, biz ýaşlar geňişinde sizin bilen iýdiglerli duşup näme etmeli, işlermeli, maslahatlaşýar hem şol sizin bilen duşuşup geňişiň nowatdaky mezgitinde esasy gurmaçylyk soraglara seretmek, ýaşlar geňişiniň ýerlerde anıp barýan işleri, öňde durýan wazifalar şeýlem mühim ähmetli çärelere hususan mukaddes hem garaşlyk hem 34 ýyllyk töwün hem de Türkmenistan halk mazalyň mezgitine ýokary derejede hem taýýarlyk görmek boýunça anıp barýan işler bardy. Söhbetdeş bolmak hem karara geldi. Hormatly ýaşlar geňişiniň agdarlary. Sen beşini ýalyk ýaşlar geňişiniň öňünde Türkmenistan halk mazalynyň gün tertibindäki soraglary, döwletimiň içeri hem däşeri siýasatyny halka düşündirmek, wagt etmek hem durmuşa geçirmek, Türkmenistan siýasat, iqtisady we medenim taýdan götürmek boýunça değişen işler geçirmek, olary ara alıp hem maslahatlaşmak wazifesi durýar. Şondan baglyqda hem şonki mezgitin gün tertibine gurmaçylyk soraglary girdirildi. Gün tertibine hem bir soraglar boýunça çykyş etmek üçin Türkmenistan halk maslahatynyň diwanyň iş durumlarınızı Bazarova söz berýär. Cumhur hormatlanýan Türkmen halkynyň milli lideri, Gahryman Arkadamy, sizin taýsy taýlaryňyz bilen ýaşulary döwletimiziň jemgyýetçilik durmuşyna işçiň çekmek, halkymyzyň jebesligini pultalandyrmakda we döwlet ähmetli meseleleri parasatlyk bilen maslahatlaşyp çözmekde olaryň baýda ähmet hem de durmuş tejribesini peýdalanmak enni asly däbe urildi. Gahryman Arkadamy, sizin tapşyryklaryňyza laýyklykda Türkmenistanyň halk maslahatynyň hemde Gurbanuly Berdimuhammedow adyna gonalyga mätäç çağıry himayet bermek boýunça haýır-sagabat gazinasynyň ýanynaky ýaşullar geňişiniň agdalary bilen maslahat geçirildi. Maslahatda ýaşullar geňişiniň agdalary boýunça ýerlerden gelip goşan teklipler ara alyp maslahatlaşyldy. Maslahatyň netijesinde Türkmenistanyň halk maslahatynyň şeýle hem Gurbanuly Berdimuhammedow adyna gonalyga mätäç çağıry himayet bermek boýunça haýır-sagabat gazinasynyň ýanynaky ýaşullar geňişiniň Aşgabat şäheri boýunça agdalary Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Erjep Mehmet Ataýew hem-de Oraz Muhammed Hojatowy saglyk ýagdaýy sebäpli ýaşullar geňişiniň düzümden çykarmak baradaky mesele teredildi. Şeýle hem Aşgabat şäheri boýunça ýaşullar geňişiniň düzümine Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Meretgeldi Gulgellifi hem-de Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Italmas Saparlifi ödürlemek barada şeýle hem Türkmenistanyň halk maslahatynyň we Gurbanuly Berdimuhammedow adyna gonalyga mätäç çağıry himayet bermek boýunça haýır-sagabat gazinasynyň ýanynaky ýaşullar geňişiniň ahal welaýaty boýunça agdasy Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Şaberdi Aman Saparow saglyk ýagdaýy sebäpli ýaşullar geňişiniň düzüminden çykarmak baradaky mesele teredildi. Hem-de ýaşullar geňişiniň düzümine ahal welaýaty boýunça Arkadaş şäheriniň ýaşullar geňişiniň wekili Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Kakajan Täşliwi ödürlemek baradaky karara gelindi. Şunuň bilen baglykda hormatly Gahryman Arkadamy Türkmenistanyň halk maslahatynyň ýaşullar geňişiniň düzümini tasdiklamak hakyna hem-de Gurbanuly Berdimuhammedow adyna gonalyga mätäç çağıry himayet bermek boýunça haýır-sagabat gazinasynyň ýanynaky ýaşullar geňişiniň düzümini tasdiklamak hakyna kararlara gol çekip bermeňizi sizden haýyş edýär. Gahryman Arkadamy, sizin halkymyz üçin edýän atalyk aladalaryňyza, döredip berýän mümkinçilikleriňize we şertleriňize halkymyzyň mehriban Arkadamy, sizin Arkadaly Gahryman serdarymyň adyna aýdýan alkyşlaryny size ýetirmäge urusat edin. Size hemişe rewaçlyklaryň hemra bolmagyny arzu edýär. Ömrüňiz uzak, janyňyz sag, mertebeňiz mundan beýle hem belent bolsun Gahryman Arkadamy. Hormatly ýaşullar. Beýan edilen teklipleri ähliňiz gollaýaňyzmy? Sag bolun.
Ne teklifler Yaşlılar Geňeşiniň agzary tarapyndan bir agzdan gollanylýar. Onda Yaşlılar Geňeşiniň mejlisinde gelinen netije we hem çözgütlere laýyklykda değişen karara gol çekýär.